Covid-19 pandemiýasynyň arasynda halkara pul gaznasynyň dünýä ýurtları üçin bölüp bermegine garaşylan maliýe serişdeleriniň möçberi ma'lum boldy. Gurama her döwletiň paýyna düşýän maliýe serişdeleriniň möçberini özüniň resmi web-saýtyna çap etdi. Muňa laýyklykda halkara pul gaznasynyň Türkmenistanyň paýyna düşýän maliýe serişdesi 228 milyon 700 000 SDR barabar bolar. Bu möçber dollar hasaby bilen takminan 325 milyon dollara barabardyr. Hasabaty görä halkara pul gaznasy 190 ýurda jemi 650 milyard dollar tubary pul serişdesini bölüp berýär. Maliýe serişdeleriniň bölünip berilmegi şu ýylyň 23 awgustyna öz güýjüne giripdir. Bölünip berilen serişdeler ählakçylaryň ähtiýaç gorlaryna bolan uzak möhletli global zerurlygyny çözmek, onam döretmek we dünýä ykdysadyýetyniň durnuklygyny ýokarlandyrmak boýunça peýdaly bolar diýip halkara pul gaznasy aýdýar. Şeýle-de gurama bu maliýe serişdeleriniň pandemiýaga garşy göreşmekde täsirli boljakdygyny aýdýar. Bu hususan iň gowşak ýurtlaryň Covid-19 pandemiýasynyň täsirine garşy göreşmeklerine ýardam berer diýip halkara pul gaznasy aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdy berilýän halkara maliýe ýardamlarynyň haýsy pudoklary gönükdirilýänligi barada açaçan hasabatlar bilen çykyş etmeýär. Hasadaly ýylyň başlaryna bütün dünýä banky Türkmenistana Covid-19 pandemiýasyna garşy göreşmek üçin 20 milyon dollar möçberine pul serişdesini qarz berdi. Bu barada Bütün Dünya Bankynyň resmi web-saýty habar berdi. Maglumaty görä Bütün Dünya Banky hususan ýetiýokonç keselere garşy durmaga taýýarlygyny üpçün edýän mailnamanyň çägine ileri tutulýan çäreleri goldar. Bu ýurt derejesindäki koordinasiýany güýçlendirer. Howplar baradaky maglumatlar el ýetirligini we ilat bilen aragatnaşygy gowlandyrar. Şeýle-de test garşy göreş ýokonç keselleriň öňüni almak we olary bilen göreşmek mümkinçiliklerini güýçlendirer diýip beýanatda bellenilýär. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti şu wagda çen ýurtda hiç ýyly Covid-19 hadisasyny resmi taýdan hasap almady. Muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary ýerli lukmanlara salgylanyp şu wagda çen ýurt boýunça ençeme Covid-19 hadisalarynyň ýüze çykarlaryny habar berýärler. Media maglumatlaryna görä halkara pul gaznasynyň işgärleri agza ýurtlara 650 milyard dollar möçberine pul serişdesiniň bölünip berilmegini Guramanyň dolandyrjy geňeşine mart aýyna teklip etdi. Halkara pul gaznasy Merkez Aziýa ýurtlarynyň Gazagystana takminan 1 milyard 600 milyon, Özbekistana 750 milyon, Kırgızstana 242 milyon, Täjikistana 236 milyon dollar möçberine pul serişdesini bölüp berdi. Russiýa halkara gaznadan 17 milyard dollar, Türkmenistanyň goňşusy Iran 4 milyard 800 milyon dollar alar. Valyuta fondu mundan ozal 2009 ýylda bolan global ykdysady krizisiň dowamyna agza ýurtlara 250 milyard dollar möçberine maliýe serişdesini bölüp beripdi. SDR halkara pul gaznasynyň pul birligi bolup gaznanyň bölüp beren maliýe serişdeleri agza ýurtlaryň merkez banklaryna ähtiýaç gor hökmüne geçirilýär. Bu ýurtlaryň merkez banklary öz aralaryna bu serişdeleriň üstü bilen hasaplaşyk geçirip bilýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda paýtaxt Aşgabatda ikinji ýaşaýyş jaýy odaldy. Bu ýagdaýlar garasy Türkmen News nesiri üns çekýär. Maglumata görä 30 awgustda gije saat 3:04 töweregi paýtagtyň 6-njy terapçysyndaky Lälidar bazarynyň we berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň golundaky 50-nji belgili jaýda ýangyn emele gelipdir. Nesiriň bu waka bilen bagly çap eden suratynda 4 gatly ýaşaýyş jaýynyň üçüginiň dolulugyna ody bürülendigini tiňlata bolýar. Türkmen News yangını söndürmek işlerinde 5 yangın söndürücü uloň çekilendigini, şeýle-de polisiýanyň yangının elektrik timlerindäki näsadyk sebäpli ýüze çykandygyny çaklaýandygyny belleýär. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň arasynda jaýyň ýürüýti niýet bilen otlanan bolmagynyň mümkindigi barada gurrunlaryň edilýändigi hem bellenilýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä geçen hepde gurrungy edýän jaýyň ýerde minini hem otlamak tinançygy bolupdyr. Azatlyk bu maglumaty beýleki garasy çeşmeleri häzirlikçe nitasyklat ne de inkar etdirmegi başardy. Yangının netijesindäki hilakçylikli ýagdaýlar barada maglumat ýok. Paýtagtyň resmiýetleri Sultanda döwletiň ýetirligindäki habar teristleri hem duşenbe güni ýüze çykan hadisa barada maglumat bermeýärler. Şeýle-de häkimetler Azatlygyň bu baradaky soraklaryna jogap bermekden ýüze urýarlar. Bu yangın soňky hepdäniň dowamyndaky Aşgabatyň ýaşaýyş sahalarynda bolan ikinji bedbagtçylykdyr. 24 awgustda paýtagtyň 11-nji etrapçysynda Hudaýberdiýew we Azatlyk köçeleriniň çatyrygynda bir köp gatly jaýyň üçügünde turan yangının gara tütesi köp adamyň ünsüni çekipdi.
Bu barada habar beren Türkmen News nesriniň maglumatyna görä, ýangyna ýaşaýjanyň üçüňinde goýulan sowadyjy blogunyň otlanmagy sebäp bolupdyr. Garaşly nesirleriniň ozal habar berýärler, Türkmen häkimetleri ýyllar boýy sowadyjylary garşy görüşip, olaryň jaýlaryň görküni bozmagyna ýol bermezligi çalyşýarlar. Garaşly nesiriň habarynda üçekde oturdulan sowadyjynyň otlanmagy sebäpli tutan ýangyndan ejir çekeniň ýokdugy aýdylýar. Soňky aýlaryň dowamında paýtaxt bilen birlikde ýurduň beýlik administrativ merkezlerinde hem köp togly ýaşaýyş jaýlary odaldy. Azatlyň ozalda habar berýärler 26 iýulda Marynyň merkezindäki köp kwartiraly jaýda turan ýangyn netijesinde yaralanan aýal soňu bilen hastahanada ýogalypdy. Seýle de 6 iýulda Türkmenabad şäheriniň Gagarin etrafynda ýerleşen ýaşaýyş jaýynda partlama bolup 4 gatly binanyň 2 gaty ýumrulypdy. Bu partlama netijesinde bir çaga öldü we 11 adam keselhana ýerleşdirildi. Fevralda Daşowyň Gurban Sultanyjy etrafyndaky ýaşaýyş jaýynda duran ýargynda 7 çaga helak bolupdy. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki köpçülikliň habar berýär isteleri ýurtdaky helakçylykly hadiseler, şol sanda ýaşaýyş jaýlaryndaky uly we adam pidaly ýangynlar barada ýylaty düýünden habar bermeýärler. Liwap vilayatynyň Farab etrawynyň salgyt edarasynyň işgärleri hususy eýçilikdäki söwda nokatlarynda barlyklary geçirip, telekeçileriň gündelik nagt girdejisiniň möçürini anyklaýarlar. Girdejisiniň hakyky mukdaryny gizläp, az salgyt tölen telekeçilere onlarça müň manat möçürinde pul jerimesi salynýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Şunlar salgyt gullugynyň işgärleri hususy eýçilikdäki dukanlaryň kassa işgärleriniň gapdalynda her gün 10 saat oturýarlar. Olar muny bir näçe günläp gaýtalaýarlar we nagt hemde kartlar esasynda gelýän girdejini öwrenýärler. Olar şol girdejini ozalky günler bilen deňeşdirýärler diýip efirde adynyň gylyşdyrdy diýilip tutulmagyny soran Faraply telekeçi 30 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä nagt girdejisini az görkezden telekeçilere girdejisiniň mukdaryna görä 30 000 manada çenli jerime töletdirilýär. Bu barlyklar Farawyň Aşgabat, Ceyhun market, Aydın market, Amyderýa we kenarly market ýaly hususy söwda dukanlarynda geçirilýär. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi salgyt müdiriýetiniň Liwapdaky edarasynyň bir işgäri habarçymyz bilen söhbetdeşlikde bu barlyklaryň sebäplerini soňky aýlarda telekeçileriň tawşyrýan salgydynyň epesli adalmagy bilen düşündirýär. Telekeçileriň käbiri satan haritlarynyň sanawyny görkezmeýärler. Şeýle-de olar köplenç tölek terminallaryny işletmeýärler we nagt däl söwda etmeýärler. Şol sebäpli olaryň käbiri özlerçe köplenç az girdeji görkezýärler diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran salgyt işgäri aýtdy. Bellesek ýurt raýatlary söwda nokatlarynyň şol sanda döwlet we hususy dukanlaryň aglawasynda tölek terminallarynyň işledilmeýändigi sebäpli bank kartlary bilen söwda edip bolmaýandygy barada ýygyderli şikaýet edip gelýärler. Olar bankomatlarda nagt yetmezçiligi sebäpli aýlyklary we pensiýalary öz wagtynda nagtlaşdyryp bolmaýan mahaly munyň özleriniň gündelik azyk zerurlyklaryny üpjün etmekde kynçylyk döredýändigini belleýärler. Beýleki tarapdan habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan käbir telekeçiler dollaryň gara bazardaky bahasynyň onuň resmi kursundan 10 esse gymmatdygyny aýdyp, ýurtdaky valyuta çäklendirmelerinden ejir çekýändiklerini belleýärler. Şeýle-de olar pandemiýa çäklendirmeleriniň hem öz söwdalaryna zarba urandygyny aýdýarlar. Şu ýagdaýlar sebäpli käbir telekeçiler özleriniň nagt söwdadan gelýän girdejileriniň belli bir bölegini gizläp, bizneslaryny saklap galmagy synanýarlar diýip Faraply bir telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk beýan edilen bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi salgyt müdiriýetiniň Liwapdaky edarasyndan we ady agzalan dukanlardan maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda soňky aýlarda ýurduň dürli künjeginde hususy söwda dukanlarynyň käbiri ýapylyp, telekeçileriň käbiri öz işini besetdi. Telekeçiler muňa çäklendirmeler sebäpli dukanlarynyň ençeme hepdeläp käte aýlap ýapyk galmagynyň we ady karitlarynyň ulanyş möhletiniň geçip olaryň daýa bolmagynyň we uly maddi ziýana galmaklarynyň sebäp bolandygyny aýtdylar.